Salam Nahravan dostlar. Sizin uchun videonun aşağında ссылка qaldırdım. Şol ссылканын kömegi bilen AliExpress'dagi zatlary arzan bahadan alıp bilersiniz. Rus tilinin grammatikası. Rus tilinde 3 tane rod var. Mужской, женский и средний. Rus tilinde nädip şol atlaryň rodunu tapmaly. Muňa bizim şol sözlerdäki sözleriň izindäki akançanyasy ýani goşulmasy kömek eder. Женский rod sözleriň izinde a-ýa goşulmasy bolýar. Средний rod sözleriň izinde o-ýa goşulmasy bolýar. Mужской rod sözlerde goşulma bolmaýar. Meselem, мужской rod on, jurnal, tramvay. Женский rod ana, машина, familia, уже izinde a, ýa goşulmalar bar. Средний rod ono, kino, şasse, izinde o, ýa goşulmalar bar. Sestra, sözüň soňy a harp bilen oturdy. Şonuň üçin sestra женский rod. Okno, sözüň soňy o harp bilen oturdy. Şonuň üçin okno средний rod. Brat, sözüň soňunda çekimsiz harp. Şonuň üçin слово брат мужской rod. Комната, женский rod. Город, мужской rod. Карандаш, мужской rod. Море, средний rod. Яблоко, средний rod. Музей, мужской rod. Шарф, мужской rod. Деревня, женский rod. Семья, женский rod. Отец, мужской rod. Масло, средний rod. Молоко, средний rod. Общежитие, средний rod. Подруга, женский rod. Аудитория, женский rod. Sözlemlerde мужской sözüni on sözü bilen çalmışsa bolýar. Женский rod sözü ana sözü bilen çalmışsa bolýar. Средний rod sözü ono sözü bilen çalmışsa bolýar. Misal üçin это озеро. Озеро большое. Оно большое. Этот музей. Музей большой. Он большой. Это семья. Семья большая. Она большая. Исключение. Судья, староста, кофе, слуга, дружище, подмастерье. Bular мужской rod sözlerdir. Jüri, taksi, kenguru. Bular средний rod sözlerdir. Egerde sözler miýa harpy bilen otursa, bular hemişe средний roddur. Miýa harpy bilen oturan 10 san söz bardyr. Имя, время, знамя, пламя, племя, семя, стремя, темя, бремя, вымя. Bular средний rod sözlerdir. Ýene-de bir исключение. Мужской rodda папа, юноша, дедушка, мужчина, дядя. Bu sözleriň soňy a harp bilen otursa-da, bular мужской rod. Sebäbi bular aslynda manysy erkek adamy anlatýar. Şonuň üçin bular мужской rod. Sözlemlerde rodlaryň sıfatlar bilen we islikler bilen baglanyşy. Ünsürp seredim. Мой брат Саша. Красивый юноша. Красивый юноша. Юноша
красивый. Моя сестра Саша, красивая девушка. Уже красивая ая женский род, yuqorida юноша bo'lsa мужской род, shuning uchun красивый. Мой друг Вова пришел. Моя подруга Света пришла. Бәрді Вова пришел. Пришел so'zini eslatib qo'shilmaydi. Ағаш haqida bo'lsa Света пришла. Ағашында qo'shildi. Sababi Света женский род. Наш любимый дедушка приехал. Наша любимая бабушка приехала. Бәрді birinchida дедушка мужской род, shuning uchun наш любимый дедушка приехал. Ikkinchisida наша любимая бабушка приехала. Ya qo'shilmalar qo'shiladi. Rus tilida shayli so'zlar bor. Plaska, sirota, umnitsa, piyaniца, kollega. Bular общий род so'zlardir. Bularni мужской род deb olsangiz ham bo'ladi, женский род deb olsangiz ham bo'ladi. Rus tilida aylarning atlari hammasi мужской roddir. Yanvar, fevral, mart, aprel, may, iyun, iyul, avgust, sentyabr, oktyabr, noyabr, dekabr. Aylarning atlaridan boshqa so'zlarning so'ngiga kiznaga o'qtirgan bo'lsa, onda ularning yarsi мужской роды deyishli, yarsi женский роды deyishlidir. Bularni dinga yatlamoqdir, boshqa hissada deb bo'laman. Misol uchun, преподаватель мужской род, тетрадь женский род, дождь мужской род, словарь мужской род, площадь женский род, дверь женский род, день мужской род, корабль мужской род, кровать женский род, осень женский род. Videoni tomosha qilganingiz uchun sog' bo'ling. Like bosmay, a'zo bo'lmay va jangovar bosmay unutmang. İlkin chiqqan videoni siz ko'rarsiz. Düşünme fikrlaringizni kommentariyada so'rab bilirsiniz.